Sowal. İrden yalta yatar. Goşluk han yatar. Günortan dayhan yatar. Öğlen nadan yatar. İkinni nara İsgaydan yatar. Ağsam kim yatar? Vaqt gider. Billah billah. Çapan giyce uklanak, çapan koymak, çapan uklanak, dur. Dinleyen kim cevap verir? Soraga bizim toparımızdan Güljahan jogap. Bizim taparımızın pikirçe sowalyň jogaby akşam adam yatarmy? Tolçağınız mı? Tamam. Kavul. Netice elete yalınız. Qalan wagt gydylanjak mı soňda klas? Ulanýar. Dowam edýär. Yatmayan. Yarana turýar. Şu bolýan. Leyla'nın aytýardyň aytar. Dinleýän klas. Bizim taparmydan bu sowala Leyla jogap berýär. Leyla. Şu sizin öňde okan tekstiniz boýunça alanymyzda gündüz zähmet çekip ýadan adam geçdi uklar. Netice Ýadan adam. kabul edýär. Akşam ýadan yatar diýip. Ýadan adam yatar. Netice Asap demedin bereketlap. Ýadan yatar. Bereketlap. Dowam edýär. Köpä bolun. Asap demedin. Sowal. 2011-nji ýylda Türkiýanyň Ankara şäherinde Türkmenistan siýilgäki döredildi. Şol siýilgäkde haýsy türkmen nusowy şahyrnyň heykeli dikeldildi. Ol sunwat eserini kim döretdi? Wagt gitdi. Maya, Soraga bizim toparımızdan Durdugul jogap berýär. dordugul dinleýän. 2011-nji ýylda Türkiýe Respublikasyna şol teýilgäkde Magtymly Pragynyň ýadygarlygy dikeldildi. Onuň hem şol nemäni Magtymly Pragynyň heykelini nemeden ýasan adamam Sargys Babaýew. Kabul edýär. 1 sekund. Adram ýalňyş bolsa ihlas galyr öýdemek. Durdugul. Emma netijeni aýtmala bary. Netije? Mehman vatandaşlar, Düzgünamanyň 3 bölümine laýyklykda toparlar. Inniki dogry jogap üçin hem baroty galarsyňar. Jogap dogry. Bereket. Sağ olun. Magtymly Pragynyň heykeli dikeldildi. Onu görnükli ustad heykeltaraş Türkmenistanyň halk suratkeşi Sargys Babaýew